Pekin paýhas ummany magtym boly Praga ýylyna ýurdumyň ýokary okul mekdeplerine uçurumlaryň gutardyş dawaralary öz başly bayramçylyga öwürli. Dawaralarda çykyş edenler ýokary derejede bilim almak uğruna döredilen amatly şertler hemde ýygy aradalar üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda we türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdyp belent maksatlara yetmekde öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri agry bilen ýerine ýetirmek üçin ihlas etjekdiklerini ananyrdylar. Türkmen Döwlet Mal Institutyna, Ýagşygelli Qaqaýew adanyňky Halkara Newit we Gaz Universitetine, Halkara Gatnaşyklar Institutyna, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutyna, Türkmen Owa Hojalyk Universitetine, şeýlede Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna uçurumlaryň dawaralary şatlyk çowkyna wetsenni. Ýokary okul mekdeplerini tamamlayan uçurumlaryň hormatyna guralan dawaralaryň belent ruha wetsenen aýdym faýly çykyşlar bilen utgaşmagy ýurdumyzda amala asyrlayan beýik işlere aýratyn ähmet berilýänini alamatlanyrdy. Dawaralarda çykyş eden uçurumlar ýokary derejede bilim almak uğruna döredilen amatly şertler hemde ýygy aradalar üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdyp öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri agry bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anlanyrdylar. Beýçäreler ýurdumyzda ösdürmekde milli bilim we alim ulgamynyň özüni uly mümkinçilikler jemleýäniniň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň hemde gahrman arkadamyň Türkmenistany gülledi ösdürmekde amala asyrýan tutumly işleriniň dawaralanmasynyň beýanyny urly. Bayramçylyk dawaralaryna alimli bilimli ýaşlaryň ruhy belent watansyzy bolup ýetişmeklerine taýsy tagallalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözler aýdyldy. Dawaralar ýurdumyzda bilim ulgamynyň ýygy kämilleşdirmegi, bilim alýan ýaşlary zähmet ýoluna uğradylmak bilen baglanşyk meselelere hemme tarapyny esasy çemilleşilýänini nowata gysutdamadyr. Ýokary okul mekdeplerini tamamlayan uçurumlaryň hormatyna guralan dawaralaryň belent ruha wetsenen aýdym faýly çykyşlary hemmelerde ruhanyňlyk döretdi we bu urda amala asyrlayan işleriň rowaşlyklara beslenýänini äşkär etdi. Dawaralar atnaşylar ýokary okul mekdepleriniň uçurumlaryna iň gowy arzuwlaryny aýdyp, olaryň belent maksatlar üçin öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirjekdiklerini anlaýardylar. Häzirki döwürde hormat prezidentimiň tagalasy bilen ýurdumyzda alymyň, bilimiň ösdürmegine, ýaşlaryň dünýä alymyna çuňur aralaşma uğruna döredilýän mümkinçilikleri aýratyn ähmet berilýär.